Mari vilayetinde bayramçylygyň iýi ýani bazarlardaky zibil çelekleriň daşynda adam köpöldi. Olar zibilden iýmete yarayan azyk gözleýärler. Azatlyň habarçylary Mardaky ýagdaý barada 7-nji ýanwarda maglumat berdiler. Adamlar bazarlaryň zibil dökülýän çeleklerinden azyk gözleýärler. Şeýle de bazarlarda lomoy, gök, bakça we beýleki azyk önümleriniň satylýan ýerlerine baryp zaýa bolan ýa-da zyňyljak azygy soraýan adamlaryň sany köpöldi. Olaryň arasynda dürli ýaşly adamlar, maşgala başlary we eneler hem bar. Adamlar köpçülükleýin barıp zaýa bolan we zyňyljak harit soraýarlar. Käbir adamlar bazarlarda lomoy sowda edýänlerden we marketlerden mallarymyza berer ýaly alma, apelsin, banan we suňy meňze saatlaryň zaýa bolup tatlykdan aýrylany barmy diýip soraýarlar. Käbirler zaýlan barýan azygy 1-2 manatdan hem satyn alýarlar. Diýip çeşmeleriň biri öz görenlerini gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen marly ýaşaýjylaryň sözlerine görä mallar üçin diýip zaýa bolan azyklary soraýan adamlar bu azyklary mallaryna dälde çağalaryna öz maşgalalaryna iýdirmek üçin alýarlar. Bayram aldy bazarda gök önüm satýan satyjynyň gurrun bermegine görä zaýlanan harit sorap barýan adam köp bolýar. Çüren miweler arzan bahadan desine satyn alınýar. Men 7-8 ýaşyk zaýa bolan almamy her 1 kilogramyny 2 manatdan diýip daşar çykarsam, adamlar olaryň içinden ýarysy zaýalanan ýa-da iýmäge sähel ýeri bolan almalary çöpläp aldylar. Emma tutuş zaýalanan almalary almadylar. Bu mallar üçin bolsa hemmesini alardylar. Mal näme berseň iýýär diýip satyjy gurrun berdi. Bazar satyjylarynyň käbiri zaýlanan önümlerini muhtuna berýärler, beýlekler sähelçe pula satyp çeken ziýanyny ödejek bolýarlar. Biz täze ýylda satmak üçin gereginden kän bakça önümlerini aldyk. Häzir satylman galanlary zaýlanyp başlady. Biz hem ziýana galdyk diýip bakça önümini satýan bir teleke çaýtdy. Dilekçilik edýän çağalara bir kysany miwäni muhtuna berýän bazar satyjylary hem bar. Bu aralykda çelekleri dörýän köp sanly adamlary etrap bazarlarynyň daşynda we köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň töwereklerinde hem görse bolýar. Azatlyň habarçysy häzir kiçi çağalaryň pensiýa ýaşyndaky atalaryň we eneleriň elleri kiçi çağaly ýaş gelinleriň ýokary klas okuwçylaryň elleri plastik paketli azyk çöpleýändiklerini köp ýerde görse bolýanlygyny belledi. Mariýanyň paýtagtyndaky köp gatly jaýlaryň, marketleriň, bazarlaryň töwereginde maddi ýagdaý öwürlükli däl adamlar zibil çelekleri maşgala bolup ýa-da 2 maşgala bolup garabulýarlar. Daşdan gelip şol zibil dökülýän çelekleri dörüp azyk gözlemekçi bolýanlary getirmeýärler. Diýip Mariýanyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Azatlyň marly söhbetdeşleri köp gatly jaýlaryň howlularyndaky zibil çelekleriň daşynda her gün dawaly ýagdaýlaryň hem dörýänligini gurrun berdiler. Zibil çelek dörýän gaty kän, köplenç köp gatly jaýyň penjeresinden synap otursaň, zibil çelekleriniň goloýunda uruşlary, söwüşleri görse bolýar. Häzir her bir zibil dökülýän çeleklerde 2-3 adam nowatçylyk çekýär we biz birinji geldik diýip daşyndan adam getirmeýär. Gerek bolsa ýaka tutulýarlar. Zibil çeleklere hapa dökmäne barýan adamlaryň elinden hapany alyp daşyny dökýärler we onuň içinden derdine ýaraýjak zatlary alyp galan gerekmejek hapalary özleri taýhallap çeleklere guýýarlar. Diýip Mariýanyň ýene bir ýaşaýjysy gurrun berdi. Bu marly ýaşaýjynyň sözlerine görä onuň ýaşaýan jaýynyň howlusundaky bu ýagdaýy gören yerli ýaşaýjylar rehmi inip zibil dörýän adamlara azyk eltip bermäge synanşypdyr, emma bu problemany çözmändir. İlk başda köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary sowuk howada bu zibil dörýän adamlary görüp her kim basardygyndan bulara azyk bermäge başladylar. Çörek, soğan, kartoşka ýaly azyklary berenlerim boldy. Emma bu zibil çeleğin ýanyndaky adamlaryň azalmagyna derek olaryň sanyny köpeltdi. Mätäç adamlaryň arasynda has daýawragy ejizler kup başlady. Adamlar ýakalaşyp birek-biregini kuwyar. Diýip Mariýanyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Bu aralykda ellerinde kiçi çağaly ýaş gelinler gapyma-gapy aýlanyp azyk dileýärler. Bular gaty kän. Men birinji gatda ýaşam soň ýerden gapym kakylyp başlanýar. Bir günde 10-12 adam gapymy kakyp azyk soraýar. Mende olary bermäge indi zadym galmady. Şonuň üçin men gapyny açmagy utanýaryn.
diýip ýene bir marly ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanda zir-zibil dörýän we dilekçilik edýän adamlaryň sany soňky birnäçe ýylda köpeldi. Ýurtdaky agyr ykdysady problemalary boyun alman gelýän türkmen hökümeti meseleni resmi derejede gozgamaýar. Emma dilekçilere we zibil dörýän adamlara wagtal basyş görkezilýär. Zibil çelekleriň golaýynda gödekçi goýulýar ýa-da zibil dörýänler we dilekçiler polisiýa tarapyndan saklanýar. Balkan vilayetinde öňkü harby ofitserler häkimlige çağırılıp, olaryň biometriki pasportlary ellerinden alınýar we olary Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşuna gatnaşmazlyk berk tawşyrylýar. Yerli kanun goraýjy edaradaky ynamdar çeşme bu çäreleri öňkü türkmen ofitserleriniň Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşuna çekilmegi bilen baglanyşykly hadisalaryň anyklanandygy bilen düşündirýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 7-nji ýanwarda Sewitden maglumat berdi. Dekabr aýynyň soňky günlerinde Täzel bayramynyň öňü tirasynda öňkü ofitserleriň hemmesini sol sanda öz ardasy bilen isten çykan ýa-da hormatly dinç alysdaky harbalary öz ýaşaýan ýeriniň häkimligine çağıryp başladylar. Olary soragy çekip, olaryň harby biletlerini we telefonlaryny beriklerine ýerler. Dip öňkü harby ofitser anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu ýagdaýlary başdan geçiren öňkü harby ofitserleriň birnäçesiniň tasdiklamagyna görä, bu çäreler häkimligiň işgärleri bilen bir hatarda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ofitserleri tarapyndan amal edilýär. Olar öňkü harby işgärleri Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşuna gatnaşmazlygy berk tawşyrýarlar. Olar öňkü ofitserleri urşa gitseler, onlaryň maşgallarynyň 3 arkasynyň şol sanyny ýurtda galan ähli howsarlarynyň gara sanyny goşuljakdygyny hem duýdurýarlar. Dip Balkanly ýene bir öňkü ofitser anonimlik şertinde aýtdy. Öňkü harbylar öýlerine goý berilmezden öň olaryň daşary ýurtlara syýahat etmegine mümkinçilik berýän biometriki pasportlary hem ellerinden alınýar. Häkimlik wekilleri we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli edarasynyň işgärleri bu çäreleriň sebäbi barada anyk düşündürüş bermeýärler. Ýöne yerli kanun goraýjy edaradaky ynamdar çeşmämiz bu çäreleriň sebäbini öňkü türkmen ofitserleriniň Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşuna çekilmegi bilen baglanyşykly hadisalar anyklanandygy bilen düşündirýär. Türkmenistanda soňky bir ýyldan gowrak wagt bäri harbiýlaryň arasynda öz arzalary bilen işinden gitmek halatlary köpelipdi. Häzir Türkmenistandaky Rus aňtaw agentleriniň şol ofitserleriň käbirini $100 dollar aýlyk zähmet hakynyň öwedine Russiýanyň Ukrainadaky uruş hereketlerine işe çekenligi anyklandy. Dip Türkmenbaşy şäherindäki çeşmämiz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä munyň bilen baglanyşykly Aşgabatdan Balkanyň baş prokuraturasyna we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli edarasyna ýörite görkezme gelip gowuşdy. Görkezmede ýokarda geçirilýän çärelerden başga da soňky 5 ýylyň dowamında öz islegi bilen işden giden ähli harby ofitserleriň sanawlaryny paýtagtda iýermek talap edilýär. Biz ähli sanawy iýerdik. Hatda 52 ýaşy dolup pensiýa giden ofitserleriň hem sanawyny tapşyrdyk. Dip çeşmämiz bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň mahkemasyndan we baş prokuraturasyndan tesbir alyp bilmedi. Redaksiýanyň Balkan vilayet häkimligi bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Russiýanyň 2022-nji ýylyň fevralynda Ukraina garşy girişen esassız urşunda iki tarapdan hem urşa gatnaşýan türkmenistanlylar barada ozal hem habarlar peýda bolupdy. Olaryň esasan gazanç ýa-da ideologiki sebäpler bilen Russiýada Ukraina güýçleriniň hatarynda söwüşýändigi aýdylypdy. Geçen ýylyň noýabrynda bolsa Russiýa işlemäge baran türkmen raýatynyň Rus polisiýasy tarapyndan Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşunda Rus güýçleriniň tarapynda söwüşmek üçin mejburi ýagdaýda söwüş meýdanyna äkidilendigi barada habarlar peýda boldy. Türkmenistanyň häkimetleri bu ýagdaýlar barada ilata açaçan maglumat bermeýär. Russiýa öňkü Sowet respublikalarynyň raýatlaryna urşa gatnaşmagyň öwüzine tizleşdirilen görnüşde Rus raýatlygyny almak mümkinçiligini hödürleýär. Geçen ýylyň sentýabrynda Azatlygyň güýç guruluşlaryndaky çeşmesi 8 ýyl
geçemeti wagt bäri durmuş ykdysady kynçylyklar bilen yüzbe-yüz galan türkmen raýatlarynyň arasynda bu teklipden peýdalanmak isleýän adamlaryň sanynyň artýandygyny aýtdy. Bu habarlaryň arasynda türkmen häkimetleri ýurdu terk etmäge, hususanda Russiýa gitmäge çalışýan türkmen raýatlarynyň öňüni baglamak, olary uçara goýbermezlik çärelerini güýçlendirdiler. Sentýabrda Azatlygyň çeşmesi ýurdu terk etmäge çalışýan türkmen raýatlarynyň islendik ýol bilen öňüni baglamak babatynda Türkmenistanyň güýç guruluşlaryna buyruk berilendigini, munyň raýatlaryň Ukraina garşy urşa gatnaşmagy çekilmek boýunça tasdiklanan hadiseler bilen baglanşyklydygyny belläpdi. Bu habarlaryň arasynda Türkmenistan aviakompaniýasy 2024-nji ýylyň 30-njy dekabryndan 2025-nji ýylyň 31-nji ýanwary aralygynda Aşgabat-Moskwa Aşgabat rejeli gatnawlary ýatyrlandygyny elan etdi. 28-nji dekabrda ýaýradylan bildirişde muňa düşündürüş berilmedi. Orsiýetiň Milli Gwardiýasy tarapyndan ýaýradylan we Azat Ýewropa, Azatlyk Radiosu tarapyndan düşürilen ýer anyklanan video ýazgy pilotsuz uçaryň gar basan meýdanyny öňe müňdeýän tanıklaryň sütünini ýakynlaýanlygyny görkezýär. Bu hüjüm Orsiýetiň Kursk sewtindäki Berdinowasynyň Günorta gün wataryna Ukrainanyň 5-nji ýanwarda başlanan täze hüjümi wagtynda edildi. Azat Ýewropa, Azatlyk Radiosu Rus pilotsuz uçarynyň Ukrain sowutly lowlaryny görkezýän ýazgysyny hem barlady. Ukrain güýçleri awgust aýyna Kursk sewtine garaşylmadyk ýagdaýda hüjüm edip, onuň bir bölegini basyp aldy. Şondan soň olar ruslaryň özlerini bu sebäpden doly kopup çykarmak synançyklaryna garşy durdular. Resmi Rus çeşmeleri Ukrainanyň soňky täze hüjüminiň togtadylanlygyny öňe sürdi. Gorunluk ministrligi 6-njy ýanwarda Berdinowasynyň töweregindäki Ukrain tanıklarynyň ýok edilenligini we olaryň öňe gidişlik synançygynyň puja çykarlanlygyny aýtdy. Uruş-paral Rus bloglary hem bu sebäpden habar berdiler. Mik Rossi Telegram kanaly Ukrain güýçleriniň berdiğiniň töwereginde görünýänligini, ýöne oňa hüjüm etmeýänligini aýtdy. Şeýle-de Ukrain güýçleriniň piýada goşun eskerlerini bu sebäpde getirmek üçin sowutly ulawlary ulanýanlygy aýdylýar. 5-nji ýanwarda emel kemre arkaly düşürilen suratlar bu ýeriň 3 gün odal bolmadyk kraterler, topoklarynyň ýasan oýlary, çukurlary bilen bedelenligini görkezdi. Orsiýetiň başga bir harby blogy Exilnova Plus bu sebäpde tögeşýän bir Rus eskerini görkezýän videony çap etdi. Ol esker videoda sebäpdäki ýagdaýyň çylşyrymly bolanlygyny aýtdy. Şeýle-de bu sebäpden başga bir näçe ýerinde şol sanyny Tyotkino, Leonidowo we Pushkarnoy owalarynda hem çaknyşyklaryň bolanlygy habar berildi. Bu ýagdaý berdiğiniň töweregindäki hereketleriň Rus güýçlerini frontyň beýleki ýerlerinden çekip çykarmak üçin gurnalan arly hüjüm bolanlygy baradaky saklamalar döretdi. Kurskdaky Rus güýçleri bilen birlik hereket edýän Çeçen bölüminiň serkerdesi general-mayor Abdi Alodinov video çap edip biz düşman, ýagny Ukrain enzamlarynyň konsentrasiýasynyň başga tarapadygyny belli galýarsydy. Her niçikde bolsa Ukrain operasiýasynyň gerimi häzirki pursatda olaryň strategik maksatlary gönükdirilenlerle hem taktik häsiýeti eýedigini hem görkezip biler. Yerli nişany ýa-da maksat Bolşoy Soldatskaya şäherini ele geçirmek, Rus logistikasyny kıyınlaştırmak diýip harby analitik Yan Matveyev häzirki zaman neşrine beren interwýusyny aýtdy. İsrailli harby hünärmen David Gendelman Azat Ýewropa, Azatlyk Radiosyna hüjümüň esasy maksadynyň näme boljakdygy entek belli däldi. Ýönül bir ýerdäki niýetiň Ukrainanyň Russiýada aýak basan ýerini berkleşmek, saklanmak bolup biljekdigini aýtdy. Şol ýer saklamak üçin siýasy görkezme bar bolsa, goşmaça hüjümüň manysy bar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Söwüşçän hereket hem işe siýasy karary durmuşa geçirmegiň usuly bolup durýar diýip ol sözüni anyklaşdyrdy. Söwüşüň barýan ýerini kesgitläp bolýan hem bolsa, söwüşüň gidişini kesgitlemek has kyn. Bir Ukrain harby blogçysy Rus liniýalarynyň boýundaky howsaladan habar berdi we bir ýerde Demirgazyk Koreýanyň Moskwa üçin söwüşýän
bölümlerine de gavat gelenligini aýtdy. Russiýanyň uruş paraz blogy Ribar Ukrain harby ulaglarynyň käbiriniň söwüşiň bir pursatyny berdiğini girenligini aýtdy. Dürli Rus bloglaryna berilen habarlara göre Rus hüjümleri Kursk sewtiniň käbir ýerlerini Ukrain sowutly ulaglarynyň kerwenini ýok edýär. Ukrainanyň baş ştabynyň 6-njy ýanwardaky beýanatyna görä, Ukrain gorugçylary Kursk sewtine Ruslaryň 17 hüjümini ýerine serpikdirdi. Yine 45 söwüş dowam edýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosu söwüş meýdanynaky wakalar barada aýdylýan zatlar garaşsyz ýagdaýda tasdiklap bilmedi. Ukrainanyň harby analitigi Pavlo Narozny Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna Kursk sewtinden gowuşýan habarlara baha vermek meselesinde häzirlikçe serasap boljakdygyny aýtdy.